Bolumsaz etrafına tutulýan gelin toyu şahannazlyk bilen, aýdymsaz bilen başlanýar. Sesini eşdip, kızlar gelinler bilen ýygnalşagaydyk. Hawa. Kızlar, bizim ýaşlyk ýyllarymyzy ýatlap bir talkyny aýdyp berage gelin. Gelin şeýleyin. Talhynlar çowdur heňine salyp aýdylýan aýdym. Çowdur taýpasyna gyz gelinleriň özleriniň içki duýgu pikirlerini aýdym edip aýtmaklaryna talhynlar diýilýär. Gadim wagtlarda ýaşlaryň arasyna ýüze çykan jedelli meseleler özara çözmek üçin jagyllyk tansy oýnalypdyr. Jagyllyk tansy oýnalaryny her ýigidiň öz söwer ýaryna niýetlen sowgady bolupdyr. Meselem gül ýaka ýalyk gül we şoňa meňdeş. Ýigitler köpçülikden saýlanyp ortag oýnan sowgady. Bizim köýlerimizde, derýalarymyzda, deňizlerimizde duş gelýän ak kuşlaryň tans hereketlerini edip sowgady ýerden götürüp öz aşygyna gowşurypdyrlar. Ýeňji bolanyň hakyky hak aşyklygy belli bolupdyr. Jagyllyk diýmeklik ak kuşy aňladyp, aklyň bagtyň alamat hökmünde ýaşlaryň ak kuş ýaly gökde pelpelläp uçýan arzuwlarynyň ýaşlaryň arasyna hasyl bolmagyny aňladypdyr. Şaplawjan çowdur heňine salyp aýdylýan bäsleşikli aýdymdyr. Gelnanja barlaryna gyzyň öýüne, iki gudanyň, iki gyzyň, iki geliniň ýa-da iki daýdanyň arasyna ýerine ýetirilen şowkuny bäsleşikli aýdymdyr. Gyz gelinler tarapyndan hereket bilen toy tomaşada aýdylýan aýdymly tansa çowdur taýpasyna ıhlawa diýilýär.